Gelin aýdym aýdalyň. Gelin. Sana soğut bu begüller. Aydaly, aydaly, aydım aydaly. Aydaly, aydaly. Aýdym aýdaly. Edi dinleyijiler, mehriban tomoşaçylar. Aýdym aýdaly gepleşigimiziň täze sany siziň bilen. Aýdym aýdaly. Bugün yine aýdym sadyň muşdoklary gepleşigimiziň dowamynda aýdym aýdarlar hemem öz saýlan aýdymny dinläp bererler. Mehriban ýeşler, gepleşigimiziň başynda ertir ýurdumyzda bellenjek bahar ýaly owadan bayram bilen, halkara zenanlar güni bilen ähli gelin gyýlanmazy, mehriban käbelenmezi, eziz uýulanmazy tüýsürekden gutlaýas. Goý gahrman arkadamyzyň baş eden, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe her günüňiz şatlykdan, bagtdan bolsun. Baharın ilkinci bayramy, bahara bäs edýän gelin gyýlanmyzyň ýüzüni ýylgyş bilen bezesin. Ene şeýle arzuwlar bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Bize SMS uratmaly belgiňiz şol öňkü 0580 gysga belgi. Gepleşigimize gelen SMS-lere geçmän bolsa, gelin biziň bugünkü mihmanymyz bilen tanyş bolalım. Olam siziň kimmäňiziň tanaýan, hemem söýüp dinleýän aýdymçyňyz Begmurat Annamradow. Begmurat, biz siz gepleşigimizde hoş geldik. Sağ olun. Begmurat, biziň aýdym aýdaraty gepleşigimizde tomaş edip görmediňiz? Hawa, elbetde. Men bir gowurýan gepleşiklerimiň biri. Onda Begmurat tomaş edýän bolsaňyz bilýänsiňiz. Biziň aýdym aýdaraty gepleşigimiziň geçen sanlaryna gatnaşan illeşlenmez. Birinji şertimizde hökman siziň aýdymlaryňyzyň birine hiňlenýärler. Hawa, kerwen men her gedek gepleşiginde tomaş edemde muşdoklaryň şeýle aýdymlaryma hiňlenýänligi meni diýsen begendir ýa. Muşdoklaryma da köp sag bolsun aýdýar. Begmurat, siz biziň ikinji şertimizde illeşlenmez üçin bir aýdym hiňlenip bermeli. Has dogrusy illeşlenmezin ýeňji bolmagy belli bir nowatda size bagly. Siz gepleşigimizde, has dogrusy ikinji şertimizde illeşlenmeze öz aýdymlaryňyzdan aýdarsaňyzmy ýa beýlek aýdymçylaryň aýdymlaryndan aýdarsaňyzmy? İlki bilene muşdoklarymyzyň özleriniň näme aýdym dinlemegini gowurýanlykları bardy. Sorar, gyzyklanır. Muşdoklarymyza bir halyk bolan aýdymdan hiňlenip berers, hemem öz aýdymlarymyzdan başardığımızdan hiňlenip berers. Onda Begmurat, siz ikinji şertimizde haýsy aýdym aýtmalyňyz pikirleniň. Biz bolsa häzir biziň 0580 gysga belgimize SMS ýollan dinlejimize jaňa deli. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaňa diýäs. SMS bersiňiz biziň gepleşigimize gatnaşmak üçin. Hawa garaşdym. Näçerak SMS berdiňiz? SMS verdim. Özüňiz bilen tanış etseňiz? Men marşatyndan begen şmergen. Mergen şertlerimiz bilýänsiňiz siz? Hawa bilýän. Onda üstünlük arzu edýäs Mergen biz size. Mergen birinji şertimizde siz haýsy aýdym aýdyp bermekçi? Elde rahmet soň gitmedin aýdymna. Bolýa, başlyna. Kalım dertlere hasratda, yüreğim yadiyar her bolsakta, göllerim gamyn seyredýär, beýdip aşygyny ýakma, süýýär sensiz oňup bilmen, sen gitme, yaram meni ýalyň goýma, terk etme, men seni yüreğimden sevdim men, yaram meni derde koyma, kıydым men. Vallahi. Berekella anna Mergen. Mergen haýsy aýdymçylaryň aýdymlaryny dinlemek halaýaňyz siz? Sahibem Murat Annamrat, elde rahmet Serdar Sultan. Onda Mergen bugünkü gün aýdym aýdaraty gepleşigimizde ikinji şertimizde häzir size aýdym aýdyp berjek aýdymçy siziň ýanky adyna alan aýdymçylaryň içinde bar. Olam Begmurat Annamradow. Häzir biz Begmurada geçirýäs. Başlyna Begmurat. Mergen salam. Alo, salam aleykum, gowum Murat. Wa aleykum gowum ýagdaýlaryňyz, sagman işleýäňizmi? Aňat gowum ýagdaýlaryň işlerine olmaý. Hawa, sağ olun, gowy. Mergen aýdym gowy ýerine ýetirdiňiz söýleme. Häzir menem size bir öz aýdymlamyň birini hiňlenip bereýin, ýygyny dowam edersiňiz de. Başlyna, elbetde. Yara bolan kalbyma
İstesen de girmersin sen gülü solan köňlüme. Hiç arana bilmersin sen. Yine de yalan sözüm yatlap akla sığmayar barısı. Menin üçün, senin üçün yok dünýäň manysy. Bergen? Olaydymyň nidini bilemezsin ama. Çalıcı inni. Çalaca kömege däilmi? Hava sayılı konuyor mi? Inni yürek söyüp bilermi? Söyleyen sen mi ya da nen mi? Arzudan dolu yürek. Yüreğim inni dağalı. Ýadyňyza düşmedimi ýygy? Dowam edip bilen zokmanda Mergen. Yok devam ettiler ama. Bolýan Mergen gynanma. Elbetde bulaydym size dowam etmek kynraga düşdi. Ýöne köprak aýdymlar diňleseňiz, hemem gowtaýynlyk görüp biziň 080 gysga belgimizde täzeden SMS ýollasaňyz belki gepleşiklerimiziň indik sanlaryna size ýeňji bolmak başardar Mergen. Ha, böyle. Mergen biz size köp sag bolsun aýdýas, biziň gepleşigimiziň şu sanyna gatnaşanyňyz düşýär. Böyle, tamam. Sağ ol. Size Sag bolun. Inni Begmurat biz size burada şeýler soraw bermekçine bilýäs, hemmemizem ertir ýurdumyzda 8-nji mart Halkara Zenanlar güni uly ruh bilenlik ýagdaýda toýlandylar. Inni size sorawmyz şeýle, biz bilýäs, siz zenanlarymyzy wasp edýän aýdymlaryňyz bar, siziň aýdymlaryňyz eken. Inni mehriban käbelenmedi, enelenmedi wasp edýän aýdymyňyz barmy? Bar, elbetde. Belki kiňlenip berersiňiz. Ulu höweslen. Salam ece gelim bugün senin yanına. Küysep ene mehrini susap didarına. Her bir sözün şıpa verýär menin canıma. Şeýle bir bagytly men senin barına. Köp sag bolun Begmurat. Menem şu pursatdan peýdalanyp mehriban enelerimizi, zenanlarymyzy, uýalarymyzy şu halkara Zenanlar günü bilen tüýsürügümden gutlaýan. Goý biziň mehriban käbelerimiziň ýüzi mudama nurlu bolsun. Zenanlarymyz owadan bolsunlar, janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ömürler owadan bolsun. Köp sag bolun Begmurat, arzularyňyza bizem goşulýas. Goý el mudama mehriban zenanlarymyz ýyl gyrşdan bolsun ýüzleri mehriban zenanlarymyzyň. Ne Begmurat ileşlemeden garaşyp duranlar. Aýdym aýdal gepleşiginden bize haşan jaň gelerkä diýip. Jaň edeliň? Ona jaň edeli ileşlemede nähil aýdym taýinladylar-ka? Siň aýdymlaryňyzyň ýyzyna dowam edip bilerlermi? Ha. Elbetde. Biz üçin has gyzykly ileşlemede üçin hem gyzyklylar. Alo salam. Aýdym aýdal gepleşiginden jaň edýäs. Hawa, SMS attım. Hawa, SMS-iňizi kabul etdik. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Marwolaýatynyň terkatawy Trawynyň ýaşajysy ýazan Gurbanul. Gurbanul şertlemedi bilýäňizmi? Hawa, bilýän. Gurbanul şertlemede başlamaka ilki bilen biz sizi Halkara Zenanlar güni bolan 8-nji mart bayramy bilen tüýsürekden gutlaýas. Hawa, meni nähli Türkmenistan döwletinde ýaşan ähli zenanlary tüýsürekden gutlaýar 8-nji mart bayramy bilen. Gurbanul onda biz size üstünlük arzu edýäs gepleşigimizde. Gurbanul, birinji şertimizde haýsy aýdym aýdyp bermeksizsiz bize? Men ölümün gowurýan aýdym, maşon ýerine gitdim. Kim ýerine ýetirýär o gowurýan aýdymyzy? Sakdyrsyn hojakwa. Böyle başlyny. Goja dünýäň detesine başmysyn, elimi tireşu satýan gaşmysyn. Salla terli bir humaýy gusmysyn, köňülleriň asmanyň hanede. Sen şeýle mehriban, sen şeýle mehriban, sen şeýle mehriban jana-janede. Balam. Bolar Gurbanul, kabul edýäs. Şertlerimiz kanagatlandyrýar, azyndan bir bent bolsa bolýar bize. Onda Gurbanul, bugünkü gün bizde mihman aýdymçy bolup gatnaşýar. Ýagny Begmurat Anamradow. Äder Begmurat Anamradow size ikinji şertimizde bir aýdymdan kiňlenip berer. Siz bolsa şoň aýdymyň ýetinde dowam etmeli bolarsyňyz Gurbanul. Bolýar. Ona Begmurada geçirýäs. Salam Gurbanul. Salam gowumsyňyz. Gowum ýagdaýlaryňyz saman işleýäňizmi? Hawa, gowum sizden işläp ýardym tawa. Hawa sağ olun. Tüöleme owadan sesiňiz bar eken, ýa-ni aýdym gowy ýerine ýetirdiňiz. Eje hakda aýdym ýerine ýetirdiňiz Gurbanul.
Hawa. Hawa yine şu käbelerimiz hakda wasp edýän aýdymy men size hiňlenip bersem siz iýdin dowam edibiler misiniz? Başardım da neden? Manglayında bargasın sen garrama ececan dünya dursun duru Duraten tis karma ezecan Besir bağlangani Besir bağlangani Galatak bir gani His karma ezecan Ezecan, ezecan Sen karma ezecan Ezecan can edin His karma mehriban Berekellah. Şu yetip gelen halkara zenanlar bayramı bilen tüýsürügümden gutlayan. Hawa sağ olun. Gurbanygul köp sag bolsun aýdýas. Siz biziň iki şertimizi ýerine getirmek bilen gepleşiňizde ýeňji bolýaňyz, biz sizi ýeňişiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas. Hawa sağ olun. Enne siz ýeňji hökmünde de aýdym saýlap bilersiňiz. Men şu ýeňji hökmünde arwy maşgalamyz üçin edemden şu Eldar Ahmetowyň täze gelsin diýip çykaran aýdym bar, şekillaydım şonu goýarak mümkin olsa. Bolýa Gurbanygul, Eldar Ahmetowyň bu aýdymy elbetde siz üçin, hemem siziň agzy bir maşgalaňyz üçin ýanglanar. Biz size köp sag bolsun aýdýas, gepleşiňizde gatnaşaňyz üçin. Hawa sağ olun. Siziň hem ýetiňiz üstünlük ardy wetýän hemmäňiz. Bolýa, sag bolun.
Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, ýeňi jemil Gurbanyň saýlamagyna aýdyma tamaşa etdiňiz. Eldar Ahmedow gelsin diýen aýdymy ýaňlandy. Indi bolsa biziň mihmanymyz Begmurada bir soragymyz bar. Begmurat, siz aýdyş aýdymlaryna näýe garaýaňyz? Aýdyş aýdymlaryna kerwen men öz pikirimi aýdyn. Dogrusy her bir aýdym üçin özüniň ýoly bolýar, aýdyş uğurlu bolýar, äheňi bolýar. Bir aýdymda iki sanak aýdym üçin sazlaşykly sesleriniň birek bilen sazlaşmasy edil bir ýeközüň aýdym ýerine ýetiren ýaly aňsada däl. Dogrusy. Ýa-ni o taýda sazlaşmaly zat köp bolýar-da. Ýöne aýdyşy aýdym bolanyny men pikirimçe gowy bolýarmyka diýen. Bul aýdym üçin muşdoklarym we bul aýdym üçin muşdoklary şo ýerde ikisem goşup şol aýdym dinleýärler-de. Ol aýdymga meşhur bolmagyna getirýär. Ol aýdymga meşhur bolmagyna getirýär. Ne, siziň aýdyş aýdymlaryňyz barmy? Hawa biziň aýdymymyz bar, ýani Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa bilen maňa diňe sen gerek diýen söýüp aýdymy bilelikde ýerine ýetiripdik. Elbetde ol aýdym hakykatdan hem dinleýijilerim söýgüsini gazanny sebäp diýemizde gelýän SMS-lere seredemizde de Gülşat Gurdowa hemen Begmurat Anamradowyň maňa diňe sen gerek diýen aýdymlar diýip gelýär SMS-ler köp sanly. Bulam siziň muşdoklaryňyzdan gelýän SMS-ler, hassa orasy siziň zähmetiňiziň netijesi. Aýdym şoğula çykanyna SMS-ler köp gelýär. Hasam köp geler diýip umyd edýäs. Indi öňüzde mailnamalaryňyzda ýene de aýdyş aýdymlaryny aýtmak barmy? Hawa. Haýsy aýdymçylar gözüňe tutýar? Men häzir sır bolup galsyn. Sır bolup galsyn. Ýöne aýdymy nesip bolsa işläp halk köpçüligine ýetiremizde dinleýijilerimiziň söýgüsini gazanar diýip umyd edýän. Onu biz siziň aýdyş aýdymlaryňyza garaşýas Begmurat. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, Begmurat Anamradowyň beren jogaby bilen tanış bolýaňyz. Indi bolsa biziň 0580 gysga belegimizde SMS ýollan. Inniki dinleýijimizde jaňa diýäs. Alo, salam. Salam aleykum. Aýdym aýdar gepleşiginden jaňa diýäs. Hawa ýa-ni Özüňiz bilen tanış etdiňiz. Men bar welaýatynyň bayramaly etrawyny ýaşaýs, Gurban Oragelli. Oragelli şertlerimiz bilýänsiňiz-de? Hawa. Oragelli ýön gatnaşyp görmediňiz gepleşigimizde? Ýok. Ýöne tamaşa edip görensiňiz-de? Hawa turýar, maskalarny berýän. Ondan siz hem menem şu gepleşige gatnaşyp bir ýeňji bolup göreýin diýip SMS ýolladyňyz. Hawa. Onda ýeňi şardy edýäs, Oragelli biz size gepleşigimizde. Hawa. Oragelli haýsy aýdym aýdyp bermekçi biziň birinji şertimizde. Lukman. Böyle başlygyny dinleýäs. Geyip paksa haladım, görenimden haladım, ülgürkü haladım, yere bere pakkanır, ay ülgürkü haladım, yere bere pakkanır, ay Lukmanı. Böyle kabul edýäs Oragelli. Ne Oragelli ikinji şertimize geçýär. Hemen ikinji şertimiz size bir aýdymdan hüňlenip berjek. Aýdymçy bilen tanış edýäs. Olam söýgüli aýdymçyňyz Begmurat Anamradow. Ýa-da Begmurada geçirýäs biz. Oragelli, salam aleykum. Salam aleykum. Adam wasmyň. Gowum ýagdaýlaryňyz? Hawa, sağ olun. Oragelli, haýsy aýdymlary dinleme halaýaňyz? Estrada aýdymlarmy ýa halipalarymyň aýdymlaryny dinleme halaýaňyz? Onu Oragelli, häzir men size halipalaryň aýdymyndan bir aýdym hiňlenip bereýin, siz hem ýygyny dowam etseňiz. Bolýar. Ovamyzyň bezegi hem gödel hem batyar, dolanaýyň bölegi däl köňlüm saňa dar, dolanaýyň bölegi däl köňlüm saňa dar. Dörüm saçlı, ey galam başlı, dörümdüm senden o akıllı başlı. Sağ olun. Kabul edýäsmi Begmurat? Kabul edelim. Kabul edýäs. Oragelli şeýlelik bilen hem Oragelli siz biziň gepleşigimizde ýeňiji, biz sizi ýeňişiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas. Bolýar, sağ ol. Ne Oragelli ýeňiji hökmünde aýdymam saýlap bilersiňiz. Mümkin olsa Begmurdan Ratyň bir aýdymly haýyş etdim. Bolýar Oragelli, elbetde biziň gepleşigimiziň bugünkü mihmany Begmurat Anamradowyň aýdymy siziň üçin ýaýlymda ýanglanar. Biz size köp sag bolsun aýdýas gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin.
Sen sağ ol. Sayal karamın inşirte beydalarım har kara zenanlarım bulmolan 8 Mart bayramlarından kutlayan Köp sağ olun. var. Sağ olun razı geldi. Ay ennekim güneli yanan yollarda nedip göreli ananan yürekler yaralı birek bir eve nedip karalı ay ennekim güneli yanan yollarda nedip göreli ananan yürekler yaralı birek bir eve nedip karalı Bugün vapustan açıp ben sana orun verdim törümden O yığırşam getirdim ana ters yürüdüm yolumdan Sevgili yarım benim unudarın vakit beri bırakmana Sevgili yarım senem unutursun vakit gerek bırak sana Ay innikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı birek bir eve edip karalı Ay innikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı birek bir eve edip karalı Bana bile dert gerek mi? Seni sevdim bilerek mi? Eğer sense seviyordu o dediğine sen sebepli Sevgili yarım benim unuturun vakit beni bırakmana Sevgili yarım senem unutursam vakit gerek bırak sana Ay ennikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı birek bir eve edip karalı Ay ennikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı birek bir eve edip karalı Ay ennikim güneli Merhaba ilaşlar, siz yeňijemez, orazy geldiň istegülleren aýdymyny dinlediňiz kimem tomaşa etdiňiz. Biz size gepleşigimiziň aýratynlygyny ýatladýas. Siz şo bir wagtyň özünde bu gepleşigi türkmen owatçyly ýaýlymyndan tomaşa edip bilýäňiz. Ya bolmasa, owat raýalymyndan gepleşigiň dowamyny dinläp bilýäňiz. Aýdaly meselem siziň bir işiňiz çykyp gepleşigi tomaşa edip duran wagtyňyz bir ýere gitmeli bolsaňyz, el telefonlaryň kömegi bilen ýa-da maşinlarda ya avtologlarda ya da avtobuslarda radion açıp gepleşigiň dowamyny dinläp bilýäňiz. Mehriban ileşler hormatly tomaşaçylar, biziň 0580 gysga belgimize SMS ýollan inniki dinlejimize jaňa diýäs. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdyr gepleşiginden jaňa diýäs. Hawa, dinleyen. SMS ýerseňiz gepleşigimize atnaşmak üçin. Hawa, ismini zoratdım. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Ene halalar üstünden Bahtul. Bagtywul şertlemez bilýänsiňiz-de. Hawa, birinji adyň aýdym aýtmaly, soňra aýdymçyň aýdan ýerine ýetirmeli bolmy? Hawa, şo aýdymçyň aýdyp beren aýdymyň ýyzyny dowam etmeli. Onu Bagtywul üstünlük arzu edýäs biz size gepleşigimizde. Hawa. Bagtywul biz şertlemede başlamakak sizi yurdumuzda toýlanylýan halkara zenanlar güni bolan 8 Mart bilen tüýsürekden gutlaýas. Sağ olun, köp sağ olun.
Ine Batugul birinji şertimizde siz bize haýsy aýdym aýdyp bermekçi. Men birinji şertimizde Nuriýat Rejepowň Ejecan ýa aýdymyny aýtjak. Balya başdyna. Ejecan seni ýellerden ıskandım, Ejecan seni ýyllardan ıskandım, Ejecan mudam ýanyňa ıskandım, huzuruma geldim ýene Ejecan. Bolýa Batugul kabul edýär. Şertlerimiz kanagatlandyrýar. Ağzyndan bir bent bolsa bolýar bize. Ne Batugul ikinji şertimize geçýäs. Biz sizden soramak isleýäs hasy orasy siz öz bir halap dinleýän aýdymçylaryňyz bardyr. Hawa. Meselem kimler? Nuriýat Rejepow, Züleyha Kakaýewa, Sakydyrsyn Hojakowa, Olaň arasynda Begmurad Anamradow ýokmy? Begmurad Anamradow bar. Begmurad Anamradow bar bolsa Begmurad Anamradow. Bugunym biziň gepleşigimizde de bar. Ol häzir ikinji şertimizde size bir aýdymdan kiňlenip berjek mihman aýdymçy hökmünde gatnaşýar. Häzir Begmurada geçirýäs biz. Bagtul salam. Salam Begmurad, omya daylaňyz. Gowmadyňyzam? Hawa, işläp ýörsiňizmi? Hawa, sizi ýetip gelen şu halkara Zenanlar bayramy bilen tüýsürügimizden gutlaýas. Sağ olun, köp sağ olun. Hawa, durmuşyňyzda, işiňizde ul üstünlikler arzu edýäs. Sağ olun. Bagtul men aýdymlarymy dinleýäňizmi? Hawa, köpsini dinleýän. Gowar dinleýän siziň muşdoňyz. Ünserip dinleň, onda ýygyny dowam etseňiz biz begeneriz. Başarjağımdan. Böyle. Gözlerine seyretsem güler, yılgarıp men canımı alar. Dünyam sen bilen söýge dolar, duygularımı kabul et gülüm. Söýgüni, söýdüren seni yürekden jady duýguny. Çağıran meni uzaktan. Kabul edilmänmi Begmurad? Kabul edelim. Köp sağ olun Batul. Böyle özüňize sağ olun. Siz biziň iki şertimizi ýerine ýetirdiňiz hem gepleşigimizde ýeňji boldunuz. Biz sizi ýeňşiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas. Sağ olun. Ne ýeňji bolsaň näme etmeli Batugul? Aýdym saýlamaly. Aýdym saýlamaly elbetde. Ne etdem ýeňji hökmüni aýdym saýlap bilersiňiz. Men ýeňji hökmünden birinji elene ýetip gelýän Zenanlar bayramy bilen mamamy, ejemi, hemme gençlerimi, jaralarymı gutlaýan. Hem de siziň hemme işgärleriňizi gutlaýan tüýsürekden. Anan şol saýjak aýdymam, ejem üçin, başgalarym üçin sowgat edesim gelýär. Sakydyrsyn Hojakowa aýdymy beräň mümkin bolsa. Bolýa Batugul, bu aýdym elbetde biziň adymyzdan siz üçin sowgat bor, siziň adymyzdan hem maşgalaryňyza sowgat bor. Biz size köp sag bolsan aýdýas, biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Böyle men size köp sag bolsun aýdýan, siziň işiňizde sınlar doýdan hemme Zenanlar bayramy bilen gutlaýan. Sag bolun. Böyle sağ olun. Çağanık yıllar
Ýa-da ýaşlar, hormatly tomoşaçylar, ýeňjimiz bagtugluň istegülleren Saky Dursun Hoca Akybaň aýdymyna tomoşa etdiňiz hemem dinlediňiz. Indi biziň gepleşigimiziň mihmany Begmurada bar soragymyz bar. Begmurad, ne aýdymçy bolanyna köpüň adamsy. Ne aýdymça iň bir gerek häsiýetler haýsylar. Kerol men pikirimçe aýdymçy üçin gerek häsiýetleriň biri sadalyk mukadiýen sebäbi aýdymçy bir meşhur bolanyna oňa sada bolmaklyk ören wajyp mukadiýen edepli, tertipli, terbiyeli, medeniýetli alyp barmak. Biziň hormatly arkadaşymyz, mehriban, ahirman arkadaşymyz biz aýdymçylara ähli bagatda görellilik mektep bolup durýar. Bize ul mümkinçilikler döredip berýär. Ýagny isle täze aýdymlar döretseň owaz radio aýlymyny, türkmen owaz sile aýlymyny şekilde geçirip dinleýijilerimize ýetirip bilýär. Ine muşdoklarymyz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmak üçin owaz radio aýlymy bilen türkmen owaz sile aýlymy bilelikde ine şu aýdym aýdaly gepleşigi döredilen ýagny muşdoklarymyz bilen bile aýdym aýdy bilýär, hiňleni bilýär. Owa galy berse de muşdoklarymyz üçin konsertlerde çykyş edip bilýär. Şular ýalyk uly mümkinçilikler döredilen dünýäň sahnalaryna çykyş etmäge mehriban arkadaşymyz bize uly ýollar açyp berýär, ak ýollar açyp berýär. Şu pursatdan peýdalanyp mehriban gahrman arkadaşymyza biz üçin döredip berýän ähli mümkinçiliklerine köp sag bolsun aýdýar. Oy mehriban prezidentimiziň belent başı aman bolsun, ömrü uzak bolsun. Sunwadymyzyň hak howanlary, edip arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Hormatly prezidentimiziň ähli alyp barýan işlerini rowaşlyklar arzu edýän. Köp sag bolun Begmurad, arzularyňyza bizem goşulýas. Ne aýdymça iň gerek häsiýetlere bildik. Siziň özüňizde şu häsiýetler barmy? Elbetde her bir aýdymçyda barmy diýen sebäbi men hem şu häsiýetleri eýermäge çalışýan. Köp sag bolun Begmurad. Ne Begmurad, ýyleşlenmede jaňa daýylmy? Hökman jaňa deliň. Bize aýdyp berjek aýdymlar nähilekkä? Näil aýdymlar taýinladylar ha gepleşigimizde? Deliň dinläliň. Awa gyzyk gyl, biz düşünem tomoşaçylarymyz düşünem. Ana mehriban ýyleşler, hormatly tomoşaçylar, biziň 080 gysga belgimize SMS ýollan, indiki dinlejimize jaňa diýäs. Bale. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaňa diýäs. Hawak esena bolady garaşlatýarym. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Marwara kenara pakatýa, ýa-da gulpam. Ene ertir ýurdumyzda Halkara Zenanlar Güni 8 Mart bayramy uly ruh benetlik ýagdaýynda toýlanar. Biz sizi 8 Mart bayramçylygy bilen, Halkara Zenanlar Güni bilen tüýsürekden gutlaýas. Sag bolun. Gulpam şertlerimiz bilýäňizmi? Hawa bilýär. Onda birinji şertimizde haýsy aýdym aýdyp bermekçi Gulpam siz bize. Sag dur prodaklanyň edeýän aýdym ýerine tutulmakdy. Bolýa başlyny. Oda dünýäň gepesine başmysyn, elimi şula satýan gaşmysyn, kalla terli bir humaý uçmysyn, köwürlerim asmanyna hanedy. Sen şeýle mehriban, sen şeýle mehriban, sen şeýle mehriban, jana janedy. Kami verdusiyen hudilem için, mehirden püre didelem için, uykusuz getiren giydelem için, huzurumdayım tek karzım kânece. Balle. Bolly Gulpam, kabul edýäs, berekellah. Ene Gulpam ikinji şertimize geçýär. Ikinji şertimizde bolsa, häzir size bir aýdymdan hiňlenip berer. Siz bolsa şol aýdymçyň aýdyp berjek aýdymynyň ýyzyny dowam etmeli. Ol aýdymçy bolsa hemmemiziň söýüp dinleýän aýdymçymyz Begmurad Anamradow. Begmurada geçirýäs. Gulpam salam. Salam. Gombermurad. Gowmadyňyzam, gowmaýadaýlaňyz. Gulpam sizi şu ýetip gelen Halkara Zenanlar bayramçylygy bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Durmuşyňyzda uly üstünlikler arzu edýäs. Sag bolun. Men size häzir öz aýdymlarymyň birinden bir bent ýerine ýetirip bereýin. Siz hem ýyzyny dowam edip bilersiňiz diýilen ýan. Başadymdan. Aýt inni kim günäli, yanan ýollardan edip ýöräli. Aýt inni kim günäli, yanan ýollardan edip ýöräli.
Ana yürekler yaralı. Birek birek karalı. Kabul edeyim. Kabul edýäs. Gulpan Begimra sizi ýeňjetjek bolup da kömek etdi aýdymdan. Gulpan, siz bizim gepleşigimizde ýeňji, biz sizi ýeňşiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas. Sağ olun. Batır Muhammed'in bir aydımı. Sizler bildirýär. Bolýa, Gulpan Batır Muhammedowyň aýdymy siz üçin ýanglanlar. Biz size köp sag bolsun aýdýas, bizim gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Bolýa, sağ olun. Sag bolun. Tomoşaçylar, edi dinleýijiler. Ine aýdymlar aýdylly, aýdymlar dinlenli. Aýdym aýdal gepleşigimizi tamamlamaly wagtymyzam ýetip geldi. Bugün meşhur aýdymçy Begimrat Anamradow siziň üçin aýdym aýtdy, gepleşigimizde gatnaşan dinleýijilerimize ýeňji bolmaga kömek etdi. Begimrat, gepleşigimizde gatnaşyp aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýas. Sağ olun. Menem size minnetdarlyk bildirýän şeýle syýlap, hormatlap gepleşiňizde çagyranyňyz üçin. Begimrat, iýleşlenmez aýdym aýdyp berdiler. İyileşlenmez ne hil aýtdy aýdymlary? Gowy aýtdylar, gowy ýerine ýetirdiler täbi. Hemmesiniň sesine şeýle höwes bar, şu gepleşige gatnaşýanlygyny, şu gepleşigiň barlygyny, şu gepleşikde özüniň sesiniň eşdilýänligini, şularyň sesinden şeýle bir begenji, buýsanjy duýmak bolýar. Ben şu zady duýdum. Elbetde hakykatdanam. Sebäp diýemizde olar aýdymçy däl. Olar dinleýiji. Şoň üçin mümkin olan aýdymlaryna birazrak ýetmelik bolup biler, kemçilik bolup biler ýöne, ýani siziň aýdyşyňyz ýaly ýöne ýürekden çykýan buýsan şu. Ýürekden çykýan buýsan. Olam bize şeýle işaretli döwrany ýaşadýan hormatly prezidentimiz de bolan buýsan, bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadagymyza bolan buýsan, ýurdymyza, döwrümizde bolan buýsan. O buýsançlar ene gepleşigimizde öz bolşly owaz bolup, keng bolup ýanglandy. Bize şular ýalak uly mümkinçilikler döredip berýän, bize eşretli zamanany peşkeş beren Mehriban gahraman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Oy Mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent baş aman bolsun. Alyp barýan ähli işleri rowaç bolsun. Berkarar döwletimiziň bagtyar döwrüni Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyna halkara zenanlar güni ýetip geldi. Bu bahar bayramy bilen men Mehriban käbelerimizi, enelerimizi, uýalarymyzy, zenanlarymyzy ýene bir ýola tüýsüregimden gutlaýan, goý Mehriban enelerimizin, zenanlarymyzyň ýüzüne mudama nurly ýylgyryş bolsun, ömürleri obadan bolsun. Köp sag bolun Begimrat. Biz size köp sag bolsun aýdýar. Mehriban ýeşler, gepleşigimiziň ahyrynda men arkadagyly diýarymyzda uly alada bilen gurşalyp, bagtyar durmuşda ýaşaýan zenanlarymyzy, kümüş taşly enelerimizi, gelen gyýlanmyzy, uýalanmyzy ýetip gelýän halkara zenanlar güni bilen tüýsürekden gutlaýas. Goý berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe göwünlerimiz şahatlykdan joşdym. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen güllä besýän ýurdumyzda size her bir işde üstünlük ýar bolsun. Bize toy bayramly bagtyar döwrany bagş eden hormatly prezidentimiziň baş edip jany sag bolsun. Toy bayramlaryň bedegi bolan aýdym saatlar belentden ýanglansyn. Gepleşigimiziň indiki sanyna çenli hoş sag bolun. Gelin aýdym aýdalyň. Gelin. Sana soğut bu bewüller Aydaly, aydaly, aýdym aýdaly. Aydaly, aydaly. Aýdym aýdaly.